Ine dürli-dürli ýurtlardan gelip, bärde ýurt parahatçylyk bolansoň, asuda bolansoň, uruş bolmansoň, ýaragly uruş, ekonomik uruş, syýasy uruş, medeni uruş bolmansoň, adamlar gelip dynç alýarlar. Ýa maýa toplap gelýärler şu şu ýurda. Indi o ýagdaýlar Kanadaň ilçihanasynyň saýtynda ýa konsullygyň saýtynda bardyr. Dürli-dürli ýagdaýlar, haýsy ýagdaýlarda bolsun gelip bolýar, tohumçylyk edip bolýar ýa ýaşamak üçin, ýa işlemek üçin, okamak üçin. Köplenç tanyş-bilişler meni imodan, ondan Facebookdan, Ýutubdan soraýarlar. Nähili ýagdaýda şo ýaka baryp bolýar? Ýaşap bolýar ýa okap bolýar diýip. Hemme zat şo Kanada biziň ilçihanamyzda, konsulstwamyzda bar ýazgylylar. Iňlis diline dürli dillerde öz terjimeçilerem bar. Şonuň ýaly. Şeýdip tanyş bolsaňyz başga ýurtlaryň medeniýeti bilen, däp-dessurlary bilen, syýasatlary bilen has gowy bolar. Adam ykbally herkesi ýagdaý bolup bilýär durmuşda. Ine ana woleýbol oýnap ýörerler. Bärde-de top oýnap ýörler. Bile Indiýalaň adamlary bolmaly, Indiýaň ýaşlary bolmaly. Indi bunda-da ýaşlar. Indi gelýär ýaşlar. Görşüňiz ýaly. Ana tans edip ýörerler bar. Ýöne hawa üýtgäp barsa. Ýagyn ýagmagy mümkin. Belli däl şumşar ýalakda. Hytaýlaryň dişlerini kim ýasa motor soljak şuň motory. Häzirçe hoş sag boluň.